Günügürün beýik akyllara we edebiyatymyzyň nusgawy şahyry Mahmud Pragynyň alytlardan selinläp görnýän we dag belentligini howalyn duran belent heýkeli diňe bir biziňdäl eýsem bütün dünýäniň ýurtlarynyň giň çemgetçiliginiň hem ünsün çekýär. Çünki Mahmud ýylyň öz ýaşan döwrüni beýan eden geljek günlüklerden ajaýyp goşgularyna akytysin, çoňur pikirleri diňe bir türkmen halkynyň däl eýsem tutuş adamzadyň ruhy isleglerine laýyk gelýär. Şunuň bilen baglykda Mahmud ýylyň dörejelik mirasynyň ähmiýeti milli çäklerden çykyp dünýä edebiýatynyň aýrylmaz bölügine öwrüli. Adamzadyň aň paýhas hadynatyna münasip goşunt bolly. Beýik akyllaryň eserleri ýurdumyzyň her bir raýatynyň mehriban halkymyzy, eziz diýarymyzy, berkarar döwletimize bolan söýgüsini joşdurýar. Nesilimizi ýokary ahlaklylygy terbiýelemege, olaryň bilimli, hünärli, il ýurt üçin, bütün adamzat üçin haýyrly işler amalaşdyrmagy münasip ýaşar bolup ýetişmegine ýardam edýär. Şeýle bolan soň bu we beýleki möhüm ugrlarda degişli çözgütlen kabul edilýän ýeri bolan giň wekilçilikli halk maslahatynyň meşetine gatnaşylan Mahmud Pragynyň täze heýkeline gül goýmaklaryna da öz boşly mazmun jemlenýär. Çünki her ýyl beýik garaşlygymyzyň öňgänine geçirmege asyly täze urlan halk maslahatynyň meşetine ýylgün bähwitli döwlet ähmiýetli çözgütler kabul edilip, olar watanymyzyň barha güllä ösüşini öpçün edýär hemde halkymyzyň agzybirligini we jebetligini pogtalanýar. Umumy formaň pähim paýhas Mahmud Pragy ýylyna geçiljek şu gedeki formany hem hut şeýle ýörelgiler berjäýdiler. Sonra halk maslahatynyň meşetine gatnaşyk wekilleri bu ýerden paýtatymyzyň merkezine tarap ugradylar. Olar şekillendiriş sungaty muzeýine geldiler. Bu ýerde ýerleşmede ata watanymyzyň garaşlygynyň 33 ýyl münasibetli ýurdumyzyň suratkeşleriniň arkada serdarly watanyň şöhraty garaşlyk atly şekillendiriş we amaly haşam sungaty eserleriniň sergisini synadiler. Ýurdumyzyň suratkeşleriniň we senetçileriniň sungaty eserleriniň sergisi oňa gatnaşçylarda uly täsir galyrdy. Sergide keramiki we heýkel taraşlyk eserleri, hallar, keçeler, lawaslar, nepis sergärçilik bezegleri, saz gurallary hemde halkymyzyň adaty ýaşaýyş durmuş esbaplary giňden görkezildi. Bu ýerde çepereli türkmen zananlarynyň keten matasyndan taýarlan tekin önümlerini, şeýle-de küýzegerliň ellerinden çykan nepis nagaşly küýzelerini uly gyzyklanma bilen synlamak boldy. Şu ýerde şorsany ýurdumyzyň taryhy künçekleri we paýtatymyzyň owadan ýerler şekillendirilen milli öwüşgünlerde ýerine ýetirilen sowgatlyk önümlerim görkezildi. Gelen gyzamyzyň 10 barmanyň hünärinden kemale gelýän tekinçilige degişli keşdeçilik sungatynyň gymmatlyklary aýratyn ornuny goýup hemmeleň ünsüni özüne çekýär. Sergi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe halkymyzyň asyrlaryň dowamyna döredön milli gymmatlyklarynyň şorsany şekillendiriş we amal haşam sungatynyň ösürilmegi, onuň dünýäde giňden wagt edilmegi orny zerur şertlerini döredürýänligini ýüze çykardy. Munyň özi halkymyzyň taryhyny we ruhy durmuşyny möhüm orun elýän medeni mirasyň gymmatlyklaryna aýratyn ähmiýet berilýänliginiň aýdyn beýanda görüli. Ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyny uly ähmiýeti wakalary münasip garşylamak ýaly asyly täze urlan ýörelge eýerilip her ýyl garaşlyk bayramçylygymyzyň öň siratine geçirilýän halk maslahatynyň beýetiniň hormatyny oňa gatnaşçylar üçin bedeni maksatnama taýýarlanýar. Munyň özi olaryň medeniýetli deň çalmana ýardam edýär. Umumy forma gatnaşmak üçin Aşgabatda gelen illeşmemiz paýtatymyzyň teatrlaryny we kinokonsert merkezlerini görkezden sahna oýunlaryny we kinofilmlere tomaşa etdiler. Halk maslahatynyň beýetine gatnaşyk wekiller Türkmenistanyň baş akademik drama teatryna mehirli garşylandylar. Olar bu ýerde Jahan Şahy Melikşah adly sahna oýunyny tomaşa etdiler. Teatr sahnasyna ýaýwanlandyrylan halkymyzyň gadymy geçmişini açyk görkezýän wakalar bu taryhy şahsiýetiň watançylyk we merdana heýetini çeper keşipde canlandyrdy. Matumladna milli täze drama teatrynyň Mahmud operasy görkezildi. Opera sanatynyň bilen artistler Mahmud Pragynyň öz döwrüne arzulan tamalasynyň häzirki ajaýyp garaşlyk ýamyza amalaşanyny çeper keşipleri ýerine ýetirmek arkaly beýan etdiler. Beýik söz ustalaryň bir azgalyryň eserleriniň berkarar döwletimizde aýratyn sarpalanýanyny hemde olaryň diňe bir türkmen halky üçin eýsem bütün adamzat ösüşiniň milli ruhy gençlik hazynasyny öwrülen açylyk görkezilýär. Paýtatymyzyň Aşgabat kinoteatryna watan we Türkmenistan kinokonsert merkezlerine ursa halk maslahatynyň meşetine gatnaşyk wekilleri soňky döwürde düşürilen täze kinofilmler görkezildi. Bu medeni ojaklarda umumy forma gatnaşyk wekilleri degişlikde isterin uly bayram gymmaty hemde kompozitor adly kinofilmlere tomaşa etdiler. Yer gelene garaşlyk ýyllaryna milli kino sunugatynyň täze eserleriniň ençemesiniň peýda bolanyny bellemek gerek. Taryhy şahsiýetleri halkyň beýik ogullary, maşgala gymmatlygy, söýgü mukaddesligi, dosta we palylyk, sport, sunugat, ýaşaryň ýurdun güllä ösüşlerini goşýan goşundy hemde ençeme beýlikler barada görüň berýän täze filmler
surata düşürli. Kino önümlerini artistlerin özüne anandan keşfleri usatlyk bilen janlandyryp bilişleri, beýan edilýän wakalyň inanyrjylygyny artyrýar. Bu ursa kino filmlere tomaşa edenlerde ýakymly täsirler galyrýar. Munyň özi şeýle sungat eserlerini döretmäge gatnaşýanlaryň ihlasanyň ýerine düşendigini alamatlanyrýar. Ýurdumyzyň medeni ojaklaryna görkezlen sahneleşdirilen oýunlara hemde kino filmlere tomaşa eden ýerleşmedi wagtlaryny peýdaly geçirip, medeniýetli deň çalmaga döretilen şertler üçin gahrman arkadamyza we arkadaly gahrman serdarmyza tüý sürekden hoşşalyk bildirdiler.